Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşun anawra. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okolonlaryň başyny türk häkimiýetleri Ömrüzok Omarkulyýewiň döreden guramasyny ýapdylar diýen atlan çap edilen makala çekýär. Türkmenistan ýene kamadalýar. Tatneft hyzmatdaşlygyny giňeldýär. Kazanly adamlar toýa goýberilmeýär. Niýazyň janyny kast etmek synanşygyny aýplanan Begenç Beknazarowyň 50 ýaşda boldy. Aşgabat dünýäniň iň gymmat 10 şäheriniň arasynda ýerleşdirilýän atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okolonlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny Aşgabatyň döwlet dukanlaryna ýumurtgany we şekeri nowata durmadan satyn almak mümkinligine atlan çap edilen gepleşik çekýär. Owgan howpsuzlyk resmiýetiniň Aşgabat eden saparyna howpsuzlyk maslahat edildimi? Sementiň haltasy 100 manada çykdy. 4-5 gelinli maşgalalar za yetmezçiligi sebäpli bir öýde ýaşaýar. Türkmenistanyny 30-69 ýaş aralygynda ölen adamlaryň ýary ýürek damar keselinden ölüpdir diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp okolonlaryň bäşligine girdi. Şeýle-de Berdimuhammedowyň dogulun gününe gabat it öldürmek güýçlerini we itler üçin gonalga açmak planlaşdyrylýar diýen atlan çap edilen gepleşigimiz köp dinlendi. Bu hepde iň köp görülenleriň tomoşa edilenleriň başyny ikinji gyýja Gürjistanyň parlamentiniň daşyndaky protestler diýen atlan çap edilen video reportaj çekýär. Türkmen görnüşleri 26-njy hepde Özbegistanyň türkmen dizaýnerleri moda sergisini görkezdiler diýen atlan çap edilen surat sergilerimiz hem köp tomoşaçy çekdi. Bu hepde iň köp gurrun edilen ýa-da okujularymyzda, dinleýijilerimizde reaksiýa döreden gepleşikleriň, makalalaryň başyny Türkmen TV'si nagt pul ýetmezçiliginiň fonuna ýüzüne pul tüýleýän kärinneçiler görkezýär diýen atlan çap edilen makala gepleşik çekýär. BMG'nyň terrorçylyga garşy göreş müdürligi Aşgabatda ilatyň iş üçinçiliginiň täsirlerini maslahat etdi. Serdar Berdimuhammedow Ahal welaýatynyň häkimi boldy. Welaýat ilkinji bolup galla borçnamasyny boldy. Sementiň haltasy 100 manada çykdy. 4-5 gelinli maşgalalar za yetmezçiligi sebäpli bir öýde ýaşaýar. Niýazyň janyny kast etmek synanşygyny aýplanan Begenç Beknazarowyň 50 ýaşda boldy diýen atlan çap edilen makalalarymyz hem okujularymyzyň öz pikirlerini, tejribelerini paýlaşmagyna, tesir galdyrmagyna iterik berdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň ozgaýan temalaryna ses goşup öz pikirlerinizi ýazmaga, tejribelerinizi paýlaşmaga çagyrýar. Döwlet eýetçiliginiň häkimetli wagt 27-nji ýylyna Türkmenistanyň buğday planyny dolduran ony habar berip, dowamly ýagan ýagyşlaryň ekini uly ýany ýetirenini gaýdylan ýylda owa huzurlygyna täze özgertmeleriň gowy netije berenligini tasdiklady. Mundan 25-nji ýylyna Ahal welaýatynyň, 26-njy ýylyna bolsa Mar welaýatynyň buğday planyny dolanlygy habar berildi. 27-nji ýylyna bolsa Lewap, Daşoğlu we Balkan welaýatlarynyň gallaçylary hasawat berdiler diýip TDH ýurt boýunça jemi 1.600.000 tonnadan gowrak azyklyk buğdaýyň harmana tawsyrlandygyny aýtdy. Buğday planynyň ilki Ahal welaýatynda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň häkim mellenen sebitini dolmagy Türkmen hökümetiniň çap edýän ýokary ötüş sanlaryna şühel garaýan synçylary ýylgyrtdy. Olaryň bir azatlyk bilen söhbetdeşlikde inni Ahal welaýatynda kemçilikler tanqid edilmez. Häkime käýinç we soňky duýduruş hem berilmez diýdi. Soňky ýyllarda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow owa hozurlyk ýolbaşçylaryny köp çalışdy. Emma azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulýan tejribeli agronomlar ýagdaýy kadr çalışmak bilen näle sistemany düýpden üýtgetmek, ýeri hususy eýetçilige bermek bilen düzedip boljagyny aýdýarlar. Döwlet eýetçiliginiň häkimetli wagt gazanylanyny gaýdylan üstünligi puwdoklaýyn düdümiň täze tehnikalar bilen üpjün edilmegi we döwrewaplaşdyrylmagy, öňde barjy tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy, owa häkmetkeşleriniň ýokary hilli tohumlar hemde zerur bolan mineral heristeler bilen üpjün edilmegi bilen düşünülýär. Mundan öň hem mediada daýhanlar üçin ähli şertiň döredilenligi köp aýdylypdy. Ýöne bir ýyl gazanylanyny gaýdylan üstünlük prezident Berdimuhammedowyň owa huzurlygyna problemalar bölekleýin boyun alyp, ikinji owa huzurlyk reformasyny elan etmeginiň ýa-da gabat geldi.
Täze teklipler onun 2007-nji ýylyň başyndan bäri öňe süren ow hojalyk reformasynyň başa barmanlygyny tasdiklady. Prezidentiň öňe süren teklipleriniň arasynda buğdaýyň satyn alyş narhynyň ýokarlandyrylmagy, daýhan birleşiklerine, kärenneçilere, telekeçilere ow hojalyk tehnikalaryny satyn almak üçin berilýän ýeňillikli karzlar we beýlekler bar. Emma yerli synçylar şol taýda Türkmenistanyň kronikasy ýaly garaşsyz neşirler Türkmenistanyň ow hojalygyny ýagdaýyň prezidentiň aýdyşyndan hem agyrdygyny we Sowet döwründen gelýän artdyryp ýazmalaryň täzeden ýörgünli bolanlygyny aýdýarlar. Adatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan ahyrly agronom paýty buğday planlaryny kagaz ýüzünde dolmagyň hem işe bolanlygyny, şeýle ýagdaýyň un, çörek, kepek gytçylygyny alyp gelýändigini görüň berdi. Ow hojalygyny emele gelen agyr ýagdaý käňişler, wezipeden oşatmalar, türme basmalar bilen hökümet hem gytaklaýyn tasdikleýär. Mysal üçin 2016-njy ýylda paýta ýöňe kampaniýasy makaryny artdyryp ýazmalary ýüzürlenmek üçin oňlar çemeldar türme basyldy. Türkmenistanyň käwr owlarynyň ow hojalyk buğdagyny işleýän adamlaryň gazançlarynyň ýyl-ýyldan azalmagy netijesinde soňky 10 ýylda müňläp daýhanyň zähmet migrasiýasyna gidenligi habar berilýär. Gepleýär Adatlyk radio hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyň ow hojalyk ministriniň Odol Kornwasary Şwesiýada ýaşaýan Sapar Iklim bilen dowam etdirýär. Sapar Türkmenistanyň gelip gowşan habarlara görä Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesi Birleşen Milletler Romasynyň terrorçylyga garşy göreş bölüminiň wekiliýeti bilen Aşgabatda duşup geçirip işsizligiň jemgyýete yaramaz täsirlerini maslahat etdi. Resmi habarda aýdylmagyna görä, senagatçylar we telekeçiler birleşmesi öz urary boýunça uly işler alyp barýar. Emma ikinji tarapdan bire gelip gowşan habarlara görä Türkmenistanyň soňky 10 ýylyň dowamyna 2 milliony goly käbir maglumatlara görä 2 millionyň gowrak adam iş gözlegi bilen daşary ýurtlara çykyp gidipdir. Şoň bilen birlikde häzir hem gidýän adamlaryň, gitmek isleýän adamlaryň juda köpdigi aýdylýar. Siziň pikiriňizçe ýurtda işsizlik meselesi nähili ýagdaýda dur? Sizde maglumat barmy bu urda? Sebäbi siz öň ow hojalyk ministrligini işlediňiz, şoň bilen birlikde de ow hojalyk ugry adamlaryň esasy iş üçinçiligi bilen bagly uly mesele diýip adamlaryň köp bölegi ow hojalygyny işleýärdi Türkmenistanyň. Ýok, şol ben bir öz döwrüm barada bir arazyk aýtdyň, aýdyp biljek. Baş üstüne. O işsizlik diýilen zat bir kän bir mesele däli, işgär, ýani professional işgär ýetmeýän bir ýagdaýymyz bardy. O işsizlik däli işgär ýetenokdy da. O bugun näile goranyna sen aýdyp otursaň, işsizlik o iş yeri açılýar, ýapylýar. İş yeri açylyp bilinär, ýöne iş yerini goramak var da. Ýani açylar, kepili ýok, bolsa da ýapylar. Ýani iş yeri diýmek penagat ýa-da hyzmat ýa şolary ala faktor bolmaly. O hojalyk bolar, beýle puýdoklar bolar. Türkmenistanyň ýagdaýynda men daşyndan teýin edýänler. Yani içindekilerden goýulýan men ýa-da bu ýagdaýlaryň buny etjegini 20 ýyl mundan öňe aýdýar. Ýa-da bolýan. Sebäbi malyna, mülküne, janyna kepil ýok ýerde iş ýeri barada gurrun etmek mümkin nädir? Sen şuň wa bolsa ertir ýokdur. Mesele şo taýda. O iş ýeri açylýar ýa açýar bilen bir propagandistik nemelerden agyryp geçenok da bu ýagdaýlar. Bir adamlyk döwletde olar ýala kepil bolmasy mümkin däl. Netijede men özüň gurrun edip oturýarsyň. Netije şo bolmaly, başga bolmagy ýagdaý ýok. Sapara bağışlaň sözüňizi bölen. Kepillik diýäniňizi anyklaşdyryp bilmemisiňiz. O näme kepillik? Türkmenistanda bir tarapdan kanunlaryň bardygy aýdylýar. Ikinji tarapdan kanunlaryň işlemeýänligi aýdylýar. Siz şu ýagdaýy nazarda tutýarsyňyzmy? Sözüňizi has anyklaşdyrsaňyz. Sen toprak tenki däl, öndüren malyň tenki däl, janyň tenki däl, hiç sadyň tenki däl. Onun o ýagdaýda insan öz ýurdun, watanyny bile watan edinmeýär. Insanyň watany, malynyň, mülküniň, janynyň kepil geçilýän ýerdir. O iş ödäp giden ok. Düýbüni terk edip gidýär adamlar. Sen özüň bolany terk ederdiň. Şimdi bizim soňky hökümetlerimiz halky tantyk adam edýärler da, özleriň näýlik akyllyklary da toğra alama turluka. Onu halk tantyk däler. Halkyň içinde
kän akıl bar. Bular ýöne şu akylyň öňündäki böwet halk zatlary ne düşünýän bolmagy mümkin. Öňün düşünýän onu ýöne şerhetler ýapyp golandan çykmasy hillallah olandan çykyp bilen oklarda. Indi siz şu kanuny kepillik ýa-da hiç bir kepillik ýok. Türkmen kanunlary işlemeýär diýersiňiz many. Oyunun düzgünü bolmaly, ýoksa düzgünsiz oyun bolmaýar. Bir adamyň döwleti, ol adamyň kydygam entäkdä belli. Şunatlary bir ýa pikir edip görseň, jogaby soraň özüne ýetýär-de. Bir adamyň döwleti bolar-da, şo döwlet şol adamyňky bolarmy diýen soraň çykýar-da, orta o bir onu o kalan da adam hemme şondan gidýär-de. Ne kanun işläp biler, ne sen malyňa, ne janyňa, ne mülküňe kepillik bolup biler. Mümkin näle? Bir ýerik sygýan zat derler bu zatlar. Sapara bağışlan yeni sözüňi böleýin. Käbir ýagdaýlarda bir adamyň ýolbaşçylygyna hem adamlara gowy iş şertleriniň döredilýän ýagdaýlar, gowy önümleriň öndürilýän ýagdaýlar bolýar. Buňa misallarken, ehem Türkmenistanda şeýle bir zat bolup bilmezmi? Ýoksa dünýäde bir adamyň eýe bolýa ýöredýän ägir şirketler var, firmalar. Bir adamın eýeçiliginde Türkmenistanyň ýanky abiýomyndan amullokan abiýomly şirketler var dünýäde. Şolaryň oýunlarynyň guraly bardyr. Bu bir olar dünýä ýaýranlar kural oyunun kuralı yok yerde şu şirketler yoktu. Ya da barayenle de uzak saklananlar. Mesela ne saydı? Elbette Türkmenistan şirketler bir devlet. Öyle bir adamın devleti hiç bolup bilmeyen. Mümkün değil. Bir vatan nilen dadın yankı manasına mazmununu biz doğru okumanı öğrenmemiz gerek. Türkmen ol. Vatan hiç şertsiz halkı olmalı. Başka hiçbir başka nemet yoktur bunun. Manası mazmunu bir toporun kom del bir adamın kom del. Indi şu bir adamın dolanırşı diýersiňiz da siz. Şu bir adamın dolanırşyny hiç bir adama kepillik ýokdugyny bugün vice premier bolup oturan adamyň ya general bolup oturan adamyň ya Milli Howpsuzlyk Komitetiniň başlygy bolup oturan adamyň ertir türmede ýetirim bolup bilýändigini ýyllar görkezdi. Şoňlan birlikde de ýurtdan heşuňýaly agar krizis döretdi ekspertler aýdýarlar, synçylar aýdýarlar. Adamlaryň öz ýurdundan gaçyp gitmegi, şu daşary ýurtda işläp çaýgalaryna pul berip saklanjak bolmagy hem şu ýagdaýyň umumyň şu alınıp barlan siýasatyň soňunyň puçdugyny tasdikleýär diýip synçylar aýdýarlar. Indi şu ýagdaýlardan soň ýurdun başyndaky adamlar ýa-da başga adamlar şu sistemadaky ýalňyşlygy görüp üýtgetmegiň pikirini edip bilerlermi? Şoňa gelip bilerlermi ýa muňa näçe ýylda gelip bilerler? Ýene 10 ýyldanmy, 20 ýyldanmy? Bu başından görünen, buna yıllar gerek geldi görünür şeyler yankı turudan görünüp duranda hatta. Yani bilmedim, bunu düşünmezlik eden olup yani demezsen şu bolsun yanıp devam edersiniz. Bir adamın devletinin neyle olup bileceğini o da insanında despot olmalı. Onu yankı mülayim şekilde bir adam devleti yönetip bilmedi. Gellat olmalı. Nemen aşağını, korkun aşağını saklamalı. O korkum son öğrençiliğe o korkudan korkulanır. Ýagdaý şundanlyk, ýa-ni Türkmene bir uly egzamin sylaw demekdi-de, ýöňe taryhy neme, ondan entäge geçip bilenok. Bilemok, ýogda näýlek demeler bardyny, palakman gowurym ýok, onu wagt görkedir. Ýöne Türkmenistanyň syýasy sistemi değişmeli. Bu başga hiç dil gurrun ýok. On başka Niyazi Servet, Berdi Muhammed Servet, o gurrunlar kutardı. Bulun Berdi Muhammed değil, Allah Muhammed ömürler şunlarla. Bir adamın devleti mümkün değil. Vatan halkın kolmalı. Yani sonra orada düzgün olur. Başka çözüm yok. Ne ile kolonuna da kurban oluyor? Ýagdaý şeýle bolmaly, bir adam kolon. Men olamda da şondalyk bolmaly. Siyasi sistemi üýtgetmeli. Başga hiç şeýle çözüm ýok. Siyasi sistemany üýtgetmän hiç sadet bolanok. Türkmenistan ýagdaýynda, şuňky ýagdaýda. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanyň Owhuzlyk ministriniň odal korunmasary, Şwesiýada ýaşaýan türkmen ykdysadçysy Sapar Akleýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýtem, bu meseleler boýunça sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bize pikirlerinizi ýazyň, telefon edin. Gepleýär Adatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini owgan nepterimiz bilen dowam etdirýär söhbetdeşimiz, Kawulla kawarçymyz Şaýmerdan ulum radio.
Saymerdan uly eşdilýän habarlara görä Türkmenistan Owganystana berýän elektrigini köpeltmek, şol sanda türkmenleriň ýaşaýan ýerlerine de elektrik eltmek meselelerini has sınırga diýen ýaly käbir habarlara görä. Şu ýagdaýdan siziň habaryňyz barmy? Dogrudan nämeler bolup geçýär Türkmenistanyň şu elektrik proýektlerini has giňeltmegine, güýçlendirmegine, şu türkmenlere hem elektrigiň has köp el ýeterli bolmagyny ädilýän ädimler barmy dogrudan? Türkmenistan öňem şo Demirgazyk Owganystanyň 3 welaýatynyň halkyna ýeňillikli bahalardan elektrik tuguny berýär. Mysal üçin Faryab welaýatyna, Jowzjan welaýatyna, Serpil welaýatyna elektrik tuguny berýär. Şo sanda welaýatlarda ýaşaýan türkmenler hem Türkmenistanyň iberilýän elektrik tugdan ýeňillikli elektrik tugdan peýdalanýarlar. Türkmenistan soňky günlerde türkmenleriň kowçun bolup ýaşaýan Jowzjan welaýatynyň garkyn kamyap etraplar elektrik tuguny berjekdigini aýtdy. Şo barada Owgan hökümeti bilen Türkmenistanyň hökümetiniň arasynda alalaşyga arada ýene bir gezek gol çekildi. Öňem şo barada alalaşyk bolupdy. Hatda şo prezident Ganynyň Türkmenistana eden saparynyň dowamında da şo mesele orta alındy. Indi şo Türkmenistan araçakda serhet ýakada ýerleşýän türkmenleriň kowçun bolup ýaşaýan kamyap we garkyn etraplaryna elektrik tugunyň tezlikde berilejekdigini aýtdy. Garkyn Saymerdan uly bu proýekt amala asdy näçerak möçördak Türkmenistanyň elýän elektrigi peýdalanyp biler şo siziň diýen ýerleriňizde. Näçerak adam, näçerak ilat şundan peýda görür. İlat indi garkyn etrapynda bir 21 oba bar. Her obada köp adam ýaşaýar. Ondan soň şol hamyap etrapynda 18 oba bar. Ondan soň eger şol ugurdan sähel öňe kısa şordep etrapynda da türkmenler ýaşaýar. Ol türkmenler hem şol Türkmenistan bize elektrik tuğunu berse, biz ortada elektriksiz kalmasak diýipden olaram elektrik soraýarlar. Soň şu ýerden bäri Akça etrapyna, Meňejik etrapyna we böleki etraplara da Jowzjan welaýatynyň böleki türkmenleriň ýaşaýan etraplaryna da elektrik tuğunu çekmek mümkin. Şu ýerden soň ýeňil ol golay bir näçe elektrik sütünü bilen o ýerlere elektrik tuğunu çekip bolýar. Şonun türkmenler has köp peýdalanjak. Türkmen elektrik bolsa ol has gowy da hemme işler şu elektrik arkaly bolup bilýär. Misal üçin häzir Anakoy etrapynda, Garamgol etrapynda, Hançarbag şol etraplarda türkmen tuğunlar olar köp işleri şu türkmen tuğu arkaly edýär. Misal üçin akşam hal dokanda öň garankyda dokap, alakençire ýakyp ýa böyle küçülçülçire ýakyp hal dokýardylar da. Häzirinde elektrik sanyň ýani elektrik tuğunyň arasynda hal dokýarlar. Ol köp ýeňillik, köp gowluk bolup dur. Şonuň ýaly soň beýleki türkmenleriň ýaşaýan owalarına da elektrik şu ýerden berilse, gowy boljak diýip yerli ilat umyt bildirýär. Türkmenistanyň elektrigi gelir diýip umydy bar. Umuman türkmenler köplen Jowzjan welaýatynda 80% türkmen ýaşaýar diýip çak edilýär. Jowzjan welaýatynda, Jowzjan welaýatynyň 10 etrapy, şonuň 8 etrapynda türkmenler kowçun bolup ýaşaýarlar. Indi garkyn we hamyap etraplarynyň ýaşaýjylarynyň hemmesi türkmenler bolup durýar. Ýöne Owganystanda bir ilat sanawy geçirilmenden soň anyk onuň şunça halk bardyr diýip aýtmak kıyın da häzir. Doğru. Inni Saymerdan bir tarapdan ne Türkmenistan berermen, Owganystan alarman, şoňlan birlikde adamlarym lokan peýda boljak ýöne howpsuzlyk meseleleri hem bar ahirinde Demirgazyk Owganystanyň bu ýagdaý nähili? Elektrik çekilmegine howpsuzlyk ýa-da jeňçiler meselesi päsgelçilik döretmeýärmi? Inni şol elektrik ýa böleki şu abadançylyk işleri jeňçilere de gerekde. Eger jeňçiler halk şu abadançylyk işleri bolmasa onda jeňçilere misal üçin salgyt berýär yerli ilat. Ondan soň uşur zekat diýip berýär. Şol uşur zekat bermäni goýar. Halk eger öýle bir halk ilbähbetli işleriň öňüne geçse olar. Şonuň üçin mene öňüne geçmezmi kadýan? Ýani howpsuzlyk meseleleri gowdal Demirgazyk Owganystanda hususan Jowzjan welaýatynda, Faryab welaýatynda, Balx welaýatlarynda howpsuzlyk meseleleri ýaramazlygynda galýa owalaryň hemmesinde jeňçiler hereket edýärler. Şonuň üçin howpsuzlyk meselesi bar elbetde. Ýöne buňa bir çözgüt gözlendirim kadýan yerli ilat eger bu gysy görkäse jeňçilere biz eger bu işleriň amala aşmany bökdünç boljak bolsaňyz onda biz salgat bermez ýa böyleki mümkinçilikler döretmez diýip elbetde şolardan nany çörek ýa halkdan jeňçiler başga şolaryň üstüne ýüklenýär da yerli ilatyň üstüne. İl ýaşullar eger şeýdi bir ady etse ol jeňçiler bir bökdünçlik döretip bilmez diýip halk aýdýar elbetde. Hormatly dinleyijiler, kawulla habarçymyz Saymerdan ulum rady bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şonuň bilen hepdeniň zeminiň nowatdaky sanyny geçirip gotarýar. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun, azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.